Üstadi menur yekişi hatayran alırım. Ençemi yıllap Orset padşahlığım, sonra Esser dövrünün täşuun için Orslar ayarlığının, gunwatar yurtlarının nähil zalimdigini ıykılıklap, aňyra oturdy emma hakykatyn nähilligini biz ilmi taryha synlap gözümizle görýärmiz. Ben şu at Amerikan beýle gunwatar yurtlarynyň ýüzüni ýuwasym gelenok, elbetde olaňam gudalar yetikdir ýöne iň bolmanyny dünýäň şuňky taryhyny garasam, näme sebäpli özlerini bilimli diýip beren käbir haramzada ilişlerimiz henizem öz halkyny doly hem objektiw hakykaty aýdasy gelenok. Näme sebäpli şu diýýuslar Siriýa bilen Liwany ýatlap, iň bolmany biziň dowduk mekanymyz bolan Türkmenistanyň işini Orsiýanyň haram siýasaty sebäpli bolup geçen hem dowam eden wakalar aýdaslary gelenok. Eýsem şu şakaşyny Türkmenistanyň geopolitikasy edil Rossiýanyň eli bilen amala aşyrylanokdy beýsem. Şol Ors paşasy döwründen başlap şuň içinmi onu şu Orta Aziýada esasen biziň ýurdumyzda bolup geçýän zatlar diýmek Rossiýa ýeketek alyp barýan siýasatynyň netijesi bolýardy. Şeýlemi? Ýa Göktepe galasynyň 45 000 türkmenler bilen gyryp taşlan eýsem Amerikanlardymy? Olaň paşty 24 000-den gowragy diňe gaçyp barýan aýallar, çagalar hem garrylardy. Şolaň ýylynyň ýetip gylyş bilen iki bölen eýsem Amerikanlardymy ýa belki başga gunwatar ýurtlardyr. Inni bolsa Rossiýanyň hökümeti şol zalimliklary eden general Skobelowy öz milli gahrymanyny öwrüp oňa ýadygarlyklar goýýarlar. Emma şol melgumyň kuntuhanaň içinde bir jelebiň etegini sifilisden haram ölenini hakda hiç ýerde adanoklar. Biziň käbir jurnalist smoklamyzam şonu azasy gelenok. Ýa gaty şeýle Orsiýany gowurýarlarmyka? Onu belki siz halkymyza aýdyp berersiňiz. Şol Rossiýany gollap oturan bir topar türkmeniň binamyslary. Aýdyp beriň onu özüňiz. Biziň halkymyzda iň bolmany şol 1916-njy ýylda bolan Orta Aziýa uly gozgalaň hakdy. Näme üçin şonu ýatdasyňyz gelenok? Ya o hakda da eşitmediňizmi? Şonu Ors padşasynyň karary boýunça Orsiýanyň ençeme gelmişi kraýatlary Orta Aziýada, ýagny biziň ata-babalarymyň eýlä oturan ýerlerini kanunsyz hem adalatsyz öz hususy eýçiligine geçirenler hakda. Oň üstesine de Rossiýa imperiýasynyň şol wagtga alyp barýan birinji jahan uruşuny fronta kömek hökmünde her oblastdan 250 000 adam gur kömegine iýerilip şolaň ähli emlägini, hatda soňky malyny çynny elleriniň konfiskasiýa edip, ençeme musulmanlary açlyga sezewar edenem Rossiýa hökümeti diýip onu aýtmaly ekeniňizde. Ýa bolmasa ýatladymmy size bu jonu bilen Gyzyl Goşunyň türkmen halkyna garşy eden zalimliklaryny? O da ýüzüň Türkmenistanyna eden etlikleri, Orsiýanyň hökümeti henizem gizläp saklaýar. Hatda şol 1931-nji ýylda Galaklaryň amala aşyran gozgolaň sebäpli paşty 1,5 million galaklaryň Türkmenistana Hataýa gaçyp gitmege mejbur bolanlaryny onu mu ýatdadyňmy size? Şonu şol gaçantkylary kömek edip öz oglaryny gizlän türkmenlerim bu jonyň goşunlary soňra oglar bilen gyryp taşlandy hakdy. Onu mu aýdyp bermeli ekeniňizde? Rossiýa bu zatda şuň üçin gizlin saklasy-da, emma Gyzyl Goşunyň şonu eden zalimliklary Orta Aziýa halklarynyň henizem ýadyndadyr. Men 15 ýaşymda Kamtaw-Tawazyň çölüni kanikulary 3 ay işläp gaýdandy. Şonu ýaşyla sataşdym. O pahir esli wagtlar çölde çopun bolup işläp berdi. Şu bu jonyň gyzyl başlygy şu owazyny eden zalimliklarynyň diri şaýatdy sebäp o pahiryň ähli owazyny maşgalasyny şu sanady 8 aýlyk erkek köýüjüni gyzyl eskerler ştyklara galdyryp oda oklanlary öz gözü bilen gören adamdy. Şol owadan diri galan ýeki şoň öz boldy şonu. Şondan soň şu ýaşyly basmaçylyň toplaryna goşulyp soňra paşty 20 ýyl türmede oturup çykdy. Şol ýalam ençemi owlaryň bolanyndan siziň habaryňyz bar. Barmydy? Siz heýer pikirlenip gördüňizmi näme sebäpli biziň halkymyzyň demografiýasy eýleki milletleri görä henizem şeýle pes bolupdy? Iň bolmany şu goňşy Owganistana arasam, şolaň ýylatyň hasaby şunlukça paşty 32,5 million adam. Bolmasa şol pahir ýurduň asyrlar boýy gözleri uruşdan açylanokdy. Kim gyrylsa da şolar gyrylmaly şakaşyny. Onu sebäbini men size aýdyp bereýin. Şol Ors padşalyk döwrüm. Soňra bolsa rewolýusiýa döwrüm Ors goşunlara garşy iň bir gadaply göreşen milletler arasynda ýemini biziň milletimiz saýlap durdy. Şol sebäpli Orsyň hökümeti türkmenlerden ölermen gorkup biziň milletimizi kökü bilen gyryp taşlady. İnglisler däl, ýemini Rossiýanyň hökümeti. Baňanyň dokmy? Onu diňleň şulaň wekiliniň diýýän zatlaryny. Şu da resmi tarapdan Orsiýanyň wekili. Российская империя с Британией бились за Афганистан, и постоянно там были войны со стороны Британии. Мы к ним хорошо относились. И они хотели бы, чтобы Россия могла бы как-то вот не господствовать там, но
они могли обращаться к нам за помощью. Потому что рядом в Индии, тогда Пакистан входил в Индию, они видели, как британцы расправляются с местным населением. А в Средней Азии, которая была уже под властью русского царя, хорошо все относились к местному населению. Поэтому они не являются террористами. Большевиков считали экстремистами, радикалами, варварами, но другой силы с 20 года до 91 года не было. Поэтому все страны, включая США, вынуждены были, признать, привязали голову. Вот где были экстремисты, радикалы. Так этих большевиков признал весь мир. Поэтому вы должны понять, что все государства мира исходят из реальности. Bu hayvanın özü maşul 1917-nji ýylda häkimlige gelen zalimlaryň porsy nesili dämeýsem, onda siz bulardan näme garaşýaňyz? Başga üýtdüşik däl siýasata garaşýaňyz. Eýsem edil orslardan bizim milletimiziň iň bir sagdyn hem batyrgy genofondynyň üstüni pesinden 3 asyr ýzyna serpip taşlan. İnglisler Indiýany paşty 300 ýyllap koloniýa ýokmunda sakladylar. Şolara ençeme zalimlik edilmişler diýip diýsem orsydyň özü dämidi? Ýol boý bagyryp oturun. Onu siz bana düşündürecek bolun hani Hindi milletine İnglisler tarafından böyle zalimlikler görkezden bolsa onu näme üçin şuulnykçy olan hasaby 1 milyar 300 milyon adamdan warat. Emma bizim hasabymız 6 milyonu diýen ok. Näme üçin şolaň ýurdunyň içindäki gedaýçylyga garamazdan şuulnykçy iminli şolaň spesialistleri dünýäniň ähli künjeklerini iň köp sanly spesialistler hökmünde bellenip otur. Näme sebäpli käbir jurnalist smoklar size Amerikan Owanistandaky siýasatyny anyklan bolup, emma şo ýurduň ençeme ýyllap iminli gunwatar ýurtlaryň eli bilen gurulan asudalygyny ilki bilen 1973-nji ýylda iminli SSR bilen ýakynyslyş oturan Muhammed Daud Khan ýumranyny hakyna aýdasy gelmediki. Soňra bolsa SSR din ettirmeyen Muhammed Davud'un hut özünü 30 tane maşgala ağdalar bilen şolaň arasynda hem 5 tane çagasy bilen aty öldüren ofitserler soňra Nur Muhammed Tarakiň täze sosialistik döwletini belli wezipeleri eýlendikleri hakda hem onama aýdyp bermedi. Soňra bolsa ýam Tarakiňam SSR'ň spetsnazy ýastyk bilen boğup öldüren hakda hem aýdyp bermediler. Onu diýmek owan toprağyny şuunki bolup geçýän wakalar eýsem kimin eli bilen şindem amala aşyryp otur. Ya entägem hakykaty görüňokmy? Aslında sizin habaryňyz bir bamy. Şu wagtky Hytaý döwletiniň döredilmegine hem güýçlenmegine birinji itilge beren kim boldy? Onu muny ýatladyn. Hytaý döwletiniň ilki baş tutany bolan Mao Zedong hakda sizin köpüňiz eşdensiňiz ýöne bu adamam öz wagtynda edil SSR'ň kömegi bilen hökümdarlyga oturulan marionetkädi. Ondaşynyň Mao Zedong'un ikinji ýylynyň bolan Mao Anin atly oğlunyň Sowet goşunyň podpolkovnik zwaniýasyny götürýärdi. Edil şol häzirki Demirgaz Koreýanyň birinji lideri bolan Kim Il Seng'in hem Sowet goşunyň podpolkovnigi bolup hökümdarlyga oturulýarly. Inem şo ýurtlaryň akwalyny sinedip görüň. Bizimkiden goýar barmyşyň? Ýene de şo totalitar döwletler. Aslında Russiýanyň barmagy degen ýurtlaryň içinde haýsyrlar asuda hem parat ýaşabildi. Şu çaka içinde maňa bir ýatladyňy. Inem gunwatar ýurtlaryň alyp barýan siýasatyny uğralýan döwletleri seredip görüň. Siz şolaň haýsyny ýaşasyňyz gelýär? Özüm berdi iň gülgünç adam şo ýurtlarda hatda Orsyň hökümetiň hut özüm gaty ýaşasy gelýär. İň bolmanda şolaň hemmesiniň maşgala adalary, çagalary şu taýda ýaşap bolýar. Orsyňda ýaşasy gelenok. Şu Orsyňda propaganda edýänler käbir jurnalistymyz ýaşamaýşýarly. Näme Sewul Orsyňda ýaşanok? Näme ýürenji gunwatar ýurdunyň içinde oturup gürleýän, Agir Orsyňda gürläp gör, şo taýdaky ýaly laqqyllap bilsem, erkek diýen ýa sen bilýän kunyň içinde ýogy ýanarlar demek aýdan. Ýa-da şuunky Owganistanyň içinde bolup geçen wakalar şuňrak garasak, näme sebäpli hemme gunwatar ýurtlaryň Amerikada öz ýylatyny ekstreny evakasiýa edýän bolsa, emma Orsyňyň, Hytaýyň, Türkmenistanyň, Pakistanyň pasolstwlary gymylaýnam diýen oklar. Aýdam tersine bular hut Talibanyň öldürip orap otur. Mene diňläp görüň Orsyňyň pasoly jurnalyň aýdýan zatlaryny. Наше посольство уже охраняют талибы. Они еще раз переподтвердили, что ни один волос с российских дипломатов не пойдет. Вы можете работать спокойно. Мы хотим, чтобы Афганистан был цивилизованным, чтобы не было терроризма в Афганистане, чтобы не было наркотиков, чтобы соблюдались права человека. Bulaşa kim zat gulaly urluk diýen bolýar.
narkotik olmasın diyen olayamy. Onu Ingolmanna 2018-nji ýylda Argentina pasolstwasynda 12 çemedandaky 400 kilo kokain bilen kimi tuttularkan. O kakkurun özümüz şoğulun wakalaryň kronologiýasyny. Otady şol doňuz Lavrowyň amady geçýär. Orsydyň howpsuzlyk gurulmasynyň başlygy bolan Şödür Patrushowyň amady geçýär. Sebäbi şo kokainler Patrushowyň öz hususy samolody bilen ençe mesapyr Rossiýa iýerleýän eken. Hatda Putiniň amady agdalýar. Ýöne bular şoğulşlaryny hamala pasolstwan işgärlerim munun habarsyz ekenligini dünýäniň üstüne ulýarlar. Ine şular ýaly baragalar minni bizim halkymyzyň akwaryny çözjekler. Şu haramda adalarmy dünýäniň akwaryny çözebiljekler. Siz hey özüňiz urun namys edende okmy guturanlar. Putiniň kimdigini hem haýsy deşikden çykany hakdy bir wagda ýem ähli dünýä bilýär. Pisiniň haýsy kriminal gruppasynyň çykanyna şeňni belli bu adamyň. Şondaşynda oturan ministrler hem biznesmen dostlary şol bandan öňkü agdalar bolup çykanlar hakdy hem dünýä bilýär. Putiniň hakiki akwal taryhy hakdy aýratyn süjet etmesem iki sözü az bol. Onu diýmek şu zatlary bilen soňam. Şu Orsyýanyň etegini bizi ýene-de itekläp saljak bolan iýleşlerimiz diýmek ýurdun hem halkyň akwalyny banditliň eline tapşyjak bolýarlar. Şeýlemi? Eýsem siz görüňizokmy şu wagt bu hökümet öz halky bilen näme diýenini? Men milletiň garşydaşy däl. Halaýyklar. Men ençemi gowurşyp bilen orsotlugum şol ýurtdan dawno gaçyp gaýtdylar. Sebäbi geljeginiň ýokdugyny düşündiler. Rossiýanyň halkynyň akwaly şu wagt bizinkiden tähel gowrak diýemezdik. Haramula ora Putiniň bandasy конечно akylrak görünýär, emma bularym zannyny owurlyk eni amykly tutansoň başga zat akyllar çatanok. Şoň üçin gadyrly Rossiýanyň propagandistlary hem wapadarlary men düşünýän siz üçin şu problemleri agzanyňyzdan her türlü kelle sowmajak teoriýalar bilen ýene-de Amerikany aýplap aňyrmak aňsatdyr. Ýöne bu edilen oýunyň esasy oýunçylaryny görmek üçin siziň ýa bilimiňiz ýetenok ýa akylyňyz ýa-da belki Putiniň gelýän aýlyňyz päsgeli bolýandyr. Onu diýmek türkmen halkym inni şol Orsyýanyň içeri işler ministri bolan doňuz kelle Lavrowyň aýdýaly bize minni talibanlara terroristler däl akylly hem münasip adamlar diýmelmi? Ol öz ýylatynyň ýarsyna bular ekstremistliň hatarına başýar, emma hakiki terroristlerini bular üçin janyal dost bolmaly. Edil şu bizim yurdumuzda eýçiligide oturan haýwan haram bolýaly. Daşyny içinde edilip näradyçylygyny bildirýän öz halky ekstremistler hem dönükmüşin, emma hakiki terroristler bilen bular gorkujuny doňa goşmagda taýyn. Ya biz bilmeýändir söýdýänmi? Mahamatçylar şu paýtagtymyzyň elitkalaryna haram boly balana saçyp şu Talibanyň baş tutanlar üçin 20 meşler kwartira beren hakda. Innem şular ýaly mallara arkaň ýurdumyň içinde girip gaýşaşyp keyip çekip bermeli, emma öz neresi halkı olsa kösenip ezi çekmeli şeýlemi? Eýsem siz doňuzlar kimiň elinden şu wagt haram garnlaňyzy dolduryp oturdunuz, Siz tuwarlary eklap oturan öz halkyňyz dämeýsem, näme üçindir bulan hiç şaýsty şol orslar bilen baş tutanlykda Ingolmanyň bizim owan işinde türkmenlerimiz bilen bolýan elhenşikleri agdaýanam diýen okly, Ina seredin öz gözüňiz bilen. Ine şu Talibanyň elan edin fetwasyna görä taliplaryň her bir eskeri 12-15 ýaşyna ýeten islan gyýjagallary ýa-da aýal maşgalany özüne gyrna kökbüne saýlap almagy hakdyr bardygyny açyk beýan edýärler. Siz öz şagalaryňyzda da şular ýaly akwalistliýärmi? Siz biriňizden bir prostoýda hiç düşünýärsiňiz gelenok. Näme üçin Rossiýanyň medialary şu zatlar hakda agdany oklarym? Sebäbi asyrlar boýy bular üçin beýleki milletler diňe gul hökmünde gözüne tutulýardy. Asyrlar boýy Rossiýanyň alyp barýan siýasaty diňe agressiv hem baswaljy siýasatdy. Bular başga siýasaty ulan görmedik döwlet. Şoňa düşünün ýyleşler. Ingolmany özüňiz fiýledik görüňär bulan taryhyna. 75 sany şu Rossiýanyň taryhda galan ulus öwüşlerinden 53 sanyny Rossiýanyň özü başlandy. Ingolmany şu ikinji beýik jahan uruşundan kim başlandyr öýdýäňiz? Elbette köpüýüňiz Hitler'in adyny tutarsyňyz, emma ýene-de ýalňyşarsyňyz. 1939-njy ýylyň sentýabrynda Polşany SSR bilen Germaniýa bilejede alady. Edil şondan soň ikinji jahan uruşy başlady. Bu zatlarym taryhda ýene-de 39-njy ýylda Brestde Polşany basy bolan soň Savmestny Germany Sowetski parat geçirildi. Ine şol taryhda galan parat suwutnama dämeýsem. Bizim käwür jurnalistim oklamy meni millet paraçylyk aýplamasy bilen gorkujak bolýar. Emma Orsyýanyň Orta Aziýada hem dünýäde asyrlar boýy alyp barýan zalymçylyklary bu binamyslar göresler gelenok.
Asırlar boyu bizim milletlerimiz adam hasabına alman eşek gibi ulanıp oturan hükümete mene dost deyip bilecekke. Gatavur kellem zaya olayması. Hayseniz başka pikirde bolsaňyz onu näme üçin sizin birinizden şu ýurda göçüp gidesiňiz gelen o. Şonu ýene bir sapar soramakçy. Ýöňde bir akyllar diýipdi, ahlak bolmadyk insanyň eline näçe diplom berseňem ol diňe ýokary bilimli haýwan bolup galar. Siz bilimli bolsaňyz, bilimsiz bolsaňyz, tarihte bolan zatlary seljürüp dogry netije çykaryp bilmeseňiz, sizin bar bilimiňiz meň üçin bir köpük. Haysadır bir meseleni analiz etjek bolanyňyzda ilk bilen özüňizden prosto soraw berip görüň. Şu bolup geçen wakalar ilk bilen kim üçin behwitli? Men pikirimçe orsit ýöne esasan Hatay üçin. Şol ýurtlaryň wekilleriniň hereketlerine serestegen hemme zatlar beterinden aýan bolup durmukany. Sizin käbiriňiz meni gunwatar ýurtdan goruny durandyrýanňyz ýöne sizin köpüňizden tapawutdykdy. Men ýaşymy hem bilim tejribemi görä. Ençeme döwletiň içinde ýaşap ýetişýänsoň ilk bilen ýurdun jemgyýetiniň ösen derejesine synedýän. Ben eser döwründe dolup şoň tejribesini ýygnap, soňra bolsa bir tarap Türkmenistanyň içinde ýaşap, innem Amerikan jemgyýetine synedip öz netijelerini çykaryp bilýän adam. Amerika hakda näme diýseler men häzir ilk bilen şu jemgyýetiň bolan ahlak derejesine synedip otur. Demokratlar şunu näçe titredip ýykaslar gelse-de, emma erkinliğe amakly öwrenşen halky boyun öýdirmek bulam hiç şaýsyny başartmaýar. Şu wagt Amerikaň 330 million raýatlarynyň elini 500 millionyň gorak ýara ýatyr. Diýmek, her raýatyň elini pesinden 2 sany ýara bar. Innem soraw, näme sebäpli şu wagtky demokratlar şol ýaraň ýygnamagyň aladasyna jan edip ılgap berlerkä. Ýadyňyza düşýärmi? Niýazow bir döwür şondan başlady. Halkyň eliniň ýaralary ilk ýygnap, emma Amerika gedeklerini bärdäki çağalar şeýdip erkilip sýançalar. Bu ýurdy ýykajak güýç entäkler döremes. Bir döwür günörte Afrikada ýerleşýän Stellenbosch Üniversitetiniň öňünde ady dünýä ýaran bir ýazyk goýulypdy. Şol ýazygy düşünnem durşutaýdym. Şo ýazygyň mazmuny şeý diýär. Eslerine görä luboy milleti ýok etmek üçin atomny bombalaryň ýa orta aralyk raketalaryň geregi ýok. Milleti ýok etmek üçin bar ýogy diňe bilimiň hilini peseltmek hem okuwçylary egzaminlerde alamaga şert döretmek gerek. Şeýle lukbalan ellerine adamlar diňe ölür. Şeýle inženýerlaryň eline binalar diňe weýran bolar. Şeýle ekonomistlaryň hem bugalterlaryň eline pullar diňe ýitirim bolar. Şeýle aklawjylaryň hem kadylaryň eline adalet diňe ýok ediler. Şeýle kanun çykarjylaryň eline bolsa döwlet diňe şükür. Bilimin çökme bolsa milletin dargamagydyr. Şu ýazgydam her bir türkmeniň beýnisine amakly siňip galmasa bizim gelejegimizden bolmaz ýurdumyzdan. Aman sag bolun türkmenim halar çağalar.